Nesip bolsa Aýmele getirjek bäri bir Taýlanda Baliýa zada gitmekçi garaz gitmekçi özä. Aýdyň ertiriň haýyrly bolsun. Bu gün hujaryp näme üçin filtrsiz çekýän diýýän bolmagyňyz mümkin. Ýöne akylym. Ýöne indi biraz filtrsizlik çekmäne karar beresim gelýär özümçe. Näçe gün beýle bolar bilemok ýa-da näçe sagat beýle bolar bilemok ýöne ýüzümde bir problema bardyr öýdýär köp kişi. Hiç hili problema ýok ýöne özüm işim ýaly öňem bir gezek aýtdym gözüm aşagy gök. Şoň üçin filtr goýýardym. Haýyrly jumalar. Jumaňyz mübärek bolsun, kabul bolsun. Bir-birimize jumany ýatlatmany ýatdan çykarmalyň. Günüňiz bereketli, aýdyň, garaz gowy günler bolsun. Bergiňiz bar bolsa, beriň bahymja, söýgüliňiz jaň etmeýän bolsa aýlasyn. Garaz dünýäň iň gowy dilegleri siziňki bolsun. Gapdalynda portret bar, eje seniň ýeriň kalbymyň iň gözel ýerinde diýip. O zat görkezeýin size-de. Portret ýadyňyza düşen bolsa şu portreti maňa sowgat beripdiler. Ine, meň öýümiň bir gyrajygynda bir ýerim bar. Suratjyklarymyz bar, ondan soň garaz podarka gelen zatlar goýýan. Bu tarapda häzir şeýle tutsam neme bolar? Ýagtylyk bar eder. Ýok, bolmaz ine, nemejigim bar. Bu tarapda ine podarka gelen zatjagazlar bar, namazlygymyz bar. Garaz, bu gapdal şolar ýaly. Çaýymyzy demläli. Uý, ýok, ilki limon suwumyzy çalaja limon guýup içeli. Ondan soňam güne başlaly, haýyrly gün bolsun. Menem işimiň barysyny bolmasa-da, ýaradygymdan ýarsyny şu gün siziň dykgatyňyza ýetirerin, görkezerin. Garaz, meňem bir-birlerine sebäp näçe adam çörek iýýär, şoň üçin ýatyp durmaýyn, görkezişdireýin. Hemme zady paýlaşýar akyl. Serediň. Bir günlük, bir gün boldumy, üç gün boldumy bilemok. Garaz, o zat bi bir tanşym, meň diýýär bir tanşym diýýär. Limony suw içipdir, o aşgazanyny ýara edipdir diýýär. Hemme zadyň zady artykmaça zyýanly bolýar mähribanlar. Na suw alaýaňyz şeýle men öwredýän diýmäň bilýänler şu oýny bilmeýänler Gün bir limonyň özüni gyýyp guýup goýmalydyr öýtýä on ýaly zat ýok. Suw guýýaňyz-a hä, naprimer limon bolsa ikä bölüp şoňam bar ýarsyny goýmaly däl aslynda bolanok şol. Suwluja limon eken tim boli. Ine. Boldy. Ertirem ýene, nä, ertirem ýene şuny Beýleki stakanyňa goýýaňda şu dört günüňe ýetýär-dä ertir. Nesip bolsa Aýmele getirjek bäri bir üç bäş günden zatdan olar oza kanikula çykýarlar olaň kanikul günleri biziňkiden biraz üýtgeşigräk getirjek eger ýetişip neme edip bilsek wizamyz zadymyz çyksa Taýlanda Baliýa zada gitmekçi ikiji ikimizä Gülälek men Güläşiň gyzy Meluka gara dördümiz Aýka jaýmasa Aýkada gitmeli. Ýöne planda Aýkada bar. Garaz gyzlar bolup özli-özümiz gideliýes. Bir bir hepde bäş gün. Ýigrimisinden soň ýigrimisine çenli üç sany toý bar. Garaz gitmekçi özä. A gezenler barmy, niräk gezsek, haýsy tur, nähili neneň garaz şolar barada maglumat berseňiz. Men sizden hoşal bolardym. Roza söýýän seni. Söýýän. Roza görse şu. Gel gaýy. Jigir näme jigirdeg-ä? Jigirdekli ýumurtga tabak diýip diýýärmi? Gülýaş. On ýedinji aprele ýazdylar oturan. Ine ýaram ä ýaramasaň bar-a akylym. Unaş iýýäň. Ondan soň. Şeýdip seretýärler garaz. Güläş. Ana. Doganymlara geldim menem. Unaş edipdir. Men gowy görýänim bilip. Ine aýlaýan. Aha. Ha. Mähribanlar serediň. Ine. Gowuja ýeňsejiklere serediň. Wiý, şu nomery belläýiň-de, şu baýdajyga basaýyň, ýüregem gerekgäl. 861 60 47 60 nomer. Ine. Näçeden şular? 70. 70 manatdan şular. Köne pullar 350 manat. 350 müň manat bolýar. Ýeňsizjikler gowuja. Galyňja, içem işliklije gowuja ýeňsizjikler bar, hä. Doganymyň ýerine geldim ine. Ondan soň edil Daşozazaryň ýanynadyr. Ne görkezişdire şular näçe bakgy? 110-dan. 110 manatdan ine 130 dik dura. 130 eken. Bagyşlaň 130-dan eken. Ine 130 manatdan şujagaz ine. Üst aşagy gowja sportiwka ýalyjak. Ondan soň ýene görkezjek zatlam bar. Ine bular 140 manatdan, ine 140 manatdan, 115 manatdan, manatdan. Bular troýkalar 250 manatdan. Ondan soň bular 200 manatdan ine şujagazlar 200 manatdan. Gaty gowja çaga şijekler bar akylym gelip alyşdyryň. Ýaman arzan bahada. Öçür akylym indi. Akylym laýk kommentariýa belläň bu günem aýyň ony ýanwaryň 61 lik 40 60 47 60 telefon nomerem belläň gaty mugt zat görkezjek 80 manatdan şu ine. Üç sanak zady bar diýip aýtda. Üç sanagam zady bar bulam 90 manatdan buňam 90 manatdan bujagazlaram ine 90 manat turetskada Arkaýyn niresine seredip seretseňiz serediberiň turetski zatlar meň öz zatlam. Ondan soň bu jagazyň gowjadygyna seredäýdä. Bu-da näçemiş? 90 my näçe bu? Aý garaz üýtgeşik bahasy ýokdur şuň bahasy. 110 manat. 110 manat 110 manatdan eken ine. Ine. Ýok 90 eken bakga. Bu aýrymy ýa? Ha bu 90. O başga. Ha bu başga başga. Bu 90. Garaz kän zat bar. Bu da 110. Ine. Ondan soň gowuja pijamajyklar bar şular ýalyjak. Ine. Näçe bul? 70 panda. 70 manatdan üsti aşagydyr seret. Açyp görkezin. Gyzjagazlar üçin açyp görkezeýin. Geçme akyl howlukma. Ine. Seret. Balajygy bar. Ine-de Üstjagazy bar. Pijamajyk ýaşlaram bardyr men şo birini görkezaýdym akylym söýen. Laýkyňyza gysganmaň. Ýürejik, baýdajyk kommentariýa ýazasyňyz gelse ýazyň. Şu nomerymam belläň. 61 lik 60 47 60 mugt 120 manatdan. 90. Ha 90 manatmy? Pardon. 90 manatdan ene. Ýüň eşikdi. Ýüň özem içi çiplýonly. Hakyt. 90 manatdan. Optum aljaklara-da bir açygam oňşarys arkaýyn boluň. Bu näçe bakga? 110. 110 manatdan bu jagaza serediň zaýçiklije. Ondan soň 120 manatdan ine. Ondan soň bu näçe? 150. 150 manatdan muňa da seredäýde. Seredäýiň. Bu bar-a, bu zatlar men öz doganymyň zady ýa men getirip berdim diýemok. Türküň zady özem. Seret. 150 manady şular ýaly zat bak içi çiplýonny. Reňk bar. Ondan soň bakgaý. Bularam 150 manatdan mişkaçyklylar ine. Beden görnüş kändir. Pata koýnaçyklar bar ine. Gowuja gowuja. Bular näçe? 115. 115 manatdan. Ondan soň ine gowuja seredäýde şu jagada dagaýny. 155 manat eken bul. Bu 165 manat eken. Ine. 165 manatdan. Flaşowka. Flaşowkajyk. 165 manat. Ondan soň bu 140 ine Sportiwkalar görkezdi. Sportiv. Ondan soň sere bujagaz bar. 85 manatdan şu. Hmm. 85 manat. Ondan 130 manatdan şujagaz serediň. Gowja ine. Gördüňizmi? Näçe diýdim? 130. 130 manatdan hawa. Ondan soň garaz gaty kän haýsy sportiwkalar görkez. Laýk gedaýa dönäýdikdä goýaýyň diýen bolan goýmadyk syraýaňyz bar. Alaýsyn galyň görgül şular ýaly arzanrak arzanrak zat 250 manat şu. Ine oglandan seret hem köýnegi bar hemem maýkasy bar. 125 manatdan ine serediň muň bahasy baha barmy şunda. Turetski zatlar. Ine bujagaza seret 90 manatdan ine. Çagajyklaň ýagmurlyklary bar ine. Serediň näçedenkä buluny görüň. Ýubkajygy bar, ýagmurlygy bar. Aý bilemok bahasyny. Garaz gaty arzan meselem şul seret 120 manatdan. Ine belleşdirip belleşdirip alyň. 100 manatdan. Ondan soň bu näçemiş? Buny bilemok. Bul 120 manatmy gowjadygyna serediň. Ine, 110 manatdan bu jagazlara seredäý, ýaman gowy zatlar bar. Alyň-da, akylym gelip jaň edip. 61-lik, 60, 47, 60 nomer. Çykly balaklar näçeden-aý bakgaý? 95-den. 95 manatdan. Bu jagaz balaklara seret, gaty kän gowja balajyklar bar. Bular 95 däldir, bular arzan bolmagy mümkin. Bular bilbetler näçeden akylym? 95 eken ýok. Ine, başga gowja formajyklar bar. 80 manatdan şular bar. 90 manatdan üst aşagy pijamajyklar bar. Ondan soň ine bu bar 130 manatdan. Ine bu bar 80 manat şu. Gerekmi gowjadygyna? 80 manatdan. 61 47 60. 60 47 61-lik. 60 47 60 manat. 90 manatdan. Gowja pijamajyklar bar. 70 manatdan. Garaz kän zat bar ahyry mene. 100 manat şu çelebek pawuk. Bunda reňki bar. Mene. 100 manatda. Mene. Ondan soň bular bar. Mene çagajyklaryň nowroždýony diýilýärmi näme garaz. Gaty gowy zatlar bar ene. Kän zat bar akylym alyp gelip.